Türkmenistan'ın prezidenti wezirine beýleki dalaşgärliň ertesilen görüşüp olar bilen bilelikde köşüň uly mejlisler dalyna bardy. Türkmenistan prezidentiň wezifesine girişmek bilen öz üstüme yüklenen beýik borçlary mukaddes we ak yürekli, hormat bilen we ýadawsuz yerine getirmäge, döwlet garaşçylygyny we Türkmenistanyň beýtaraplyk hukuk derejesini goramaga, adamyň we raýatyň hukuklaryny we azatlyklaryny hormatlamaga we goramaga, Türkmenistanyň konstitusiýasyny berja etmäge we goramaga, ähli güýjümi we ukymy Türkmen halkynyň agdybiyligine, onuň parahat durmuşyny goramak üçin bagş etmäge, Türkmenistanyň häzirki we geljekki nesilleriniň şöhratyny hasa belende götermekler üçin ähli mümkinçilikleri peýdalanmaga, Türkmen halkyna wepaly we dogruçul hyzmat etjekdiň we dawaraly kasam edýärin. İyi vatandaşlar. Yalnız energetik toplum hata olmazlar.